Erkliğinize salam qadırlı dostlar. Biz insanoğlu tarihten bugüne pul kazanmak üçün bilmeden de olsa insanlığa kömek edýär. Mysal üçin, awtologlarda ulanýan ýolagçy kemerleri Volvo kompaniyasy tarapyndan oýlanyp tapyldy we mut ulanmaga açyldy. Ýöne beýlek kompaniýalar bu tapşy gysga döwrüň içinde kopýaladylar. Olar bu işleri pul üçin eden bolsalar da bugün näçe adamyň ýolda durmuşyny goraýarlar. Edil şonuň ýaly. Täze we Christmas gününde sowgat paylaşmak we biziň üçin de bayramdyr diýip bilýär. Täze bayramy, Christmas Day, Aýal baba we sowgat paylaşmak nereden çykdy? Gelin ähliýimiz bilerekde görelim. Täze bayramy dekabr aýynyň son güni we ýanwar aýynyň ilk gündür. Bütün dünýäde insanlar gelecek ýylymyz düşünli we saglyqly bolsun diýip gutlarlar. Ýagny öňümüzdäki ýyl ýyzda galan ýyldan has oňat bolsun diýip. Täze gutlamalary biziň eramyzdan öňki 46-njy ýylda Romanyň ady we imperatory Julius Caesar tarapyndan gutlanyp başlandy. O günden bugüne de gutlanmaga dowam etdi. Täze ýyla düşündik-de ýöne Christmas Day näme? Christmas bayramçylygy täze bilen bir baglanşygy ýokdur. Christmas bayramy Hristiýanlaryň peýgamberi Isa peýgamberiň doglan günü diýip gutlanýar. Christmas günü dekabr aýynyň 25-nji güni gutlanýar. Täze we Christmas bayramy bir-birlerine ýakyn boldugy üçin bir-biri bilen garşdyrylýar. Aýal baba hakyky ady Aziz Nikolasdyr. Biziň eramyzdan soňky 3-nji ýylda Türkiýanyň Antalya welaýatynyň bir owasynda doguldy. Öýde baý bir Hristiýan maşgalanyň ogly. Dostlarlary Aziz Nikolas ýaş wagty ýagty jahana gözlerini ýumarlar we miraslar Aziz Nikolas mal barlygyny Isa peýgamberiň ýolunda ulanar. Ýagny bütün ýyl boýunça yaramazlyk etmeýän çağlara we muhtaç bolan maşgalara sowgat berer we kömek ederdi. Tarihten bugüne de dowam edýär. Günümizde Aýal baba we Täze bayram bolup çykýar. Aslında Aýal baba we Christmas Day'in biz musulmanlar bilen bir baglanşygy ýokdur. Ýöne Täze ähliýimizdir. Bu sebäpden ýetip gelýän Täze ýylynyň gutly we düşünmeli bolmasy dilegi bilen görüşýänçe sag bolun. Agza bolmagy unutma.